Şuayın başından beri İstanbul'da Türkmen migrantlarının galp alkogol içip zehirlenmegine degişli adından 2 ýagdaý ýüze çykdy. Lukmançylyk kömegini sorap medisina idaralarına ondan gowrak adam ýüz tutýan keselhanalarda bejergi almagyň gymmatlygy sebäpli käbir migrantlar saglyk kynçylyklarynyň bardygyna garamazdan hastahana yerleşdirilmedi. Azatlyk radiosynyň habarçysy Ahmet Rahmanow Türkmen raýatlarynyň köpçülikligiň zehirlenen ýagdaýlary barada birnäçe ejer çeken we şahyat bolan adam bilen söhbetdeş boldy. Zehirlenen Türkmen raýatlarynyň biriniň garyndaşy habarçymyza ilkinji zehirlenmäniň 5-nji noýabrda toýda ýüze çykanlygyny görüň berdi. 5-nji noýabrda geçirilen toýdan soň takminan 10 adam özüni erwet duýandyklaryndan zeýrendi we lukmançylyk kömegine aldy. Toýda rus dilindäki ýazgyly Rus standarty atly 1 litrlik çüýsülerden arag içdiler. Mihmanlar aragyň ýatamadygyny öz arasynda gurrun etdiler we köpler onu içmezlik kararyna geldiler. Diňe arak içenler zehirlendi. Dip toýda zehirlenen Türkmen raýatynyň biriniň garyndaşy gurrun berdi. Söhbetdeşimiz öz adynyň we ejer çekenleriň şahsiýetiniň köpçüligi mälim edilmezligini isledi. Onuň sözlerine görä arak İstanbulyň Fikirtepe şäherinde ýaşaýan bir Türkmen raýatyndan satyn alınıpdyr. Söhbetdeşimiziň sözlerine görä bu adamyň uzak wagtdan beri İstanbulda ýaşaýan Türkmen migrantlarynyň arasynda galp alkogol satýanlygy barada maglumatlar bar. Azatlyk radiosunda toýda zehirlenen Türkmen raýatlarynyň soňky ýagdaýy barada täkik maglumat ýok. Emma olaryň hemmetiniň lukmançylyk kömegine alanlygy ýöne hastahana yerleşdirilmekden ýüz öwrenligi mälim boldy. Söhbetdeşimiz migrantlaryň şahsy maglumatlarynyň aýan edilmeginden howatyrlanyp olaryň kömek alan lukmançylyk edarasynyň adyny aýtmazlygy haýyş etdi. Türkiýedäki Türkmen migrantlary hastahana yerleşdirilmegine seýrek razy bolýarlar. Sebäbi bu ýurtda statsionar bejergi gaty gymmat bolup köp migrantyň saglyk ähtiýaçlandyryş şahatnamalary ýok. Azatlyň habarçysy birnäçe migrantyň arakdan zehirlenmegi bilen bagly başga bir hadisanyň 14-nji noýabrda bolandygyny anyklady. Bu gezek migrantlar oturulşykda zehirlenipdir. Şol ýagdaýdan habarly migrant oturulşykda ýene-de öýde öndürilen aragy Rus standarty ýazgyly çüýşeden içendiklerini habarçymyz bilen söhbetdeşlikde gurrun berdi. Onuň sözlerine görä bu arak hem toýda içilen aragy satan üçünçüden satyn alınıpdyr. Toýda dören zehirlenmelerden soň migrantlaryň arasynda öýde öndürilen aragyň howpludy we ondan onun urak adamyň zehirlenenligi barada gurrun edildi. Emma şol oturuluşyga baran mihmanlar arak içdiler we zehirlendiler. Dip migrant gurrun berdi. Emanyň sözlerine görä bu gezek zehirlenen Türkmen raýatlary lukmançylyk kömegine almandyr. Azatlygyň geçiren söhbetdeşliginde birnäçe migrant Türkmen raýatyndan ibarat 2 sany toporuň öz watandaşlarynyň arasynda galp arak satmak bilen meşgullanýanlygyny aýtdy. Alkogol Türkiýede gymmat we migrantlar ony satyn alyp bilmeýänligi sebäpli birnäçe aradan galp aragy satyn almagy makul bilýärler. Adat dükanyna 1 litr çüýşe hakyky aragyň bahasy 450-den 600 lira çendi bahalanýar. Bu 25-33 dollar bolýar. Bu migrant üçin gaty gymmat. Şol türkmenlerden alynan ýasamaragyň bahasy 150 lira, takminan 8 dollar. Şonuň üçin zehirlenmek töwekkelçiligine garamazdan migrantlar galp arak satyn alýarlar. Dip azatlyň söhbetdeş aýdýar. Bu adamlaryň zehirlenmegine getiren şeýle ýagdaýlaryň birinjisi däl 2020-nji ýylyň mart aýynda İstanbulda galp arak bilen köpçülikliň zehirlenmeler bolup tutuş ýurdy haýran galdyrdy. Şonda onlarça adam esasen Türkmen raýatlary agyr ýagdaýda keselhana yerleşdirildi. Soňra Türkmenistanyň adyndan 53 raýaty şol zehirlenmeden ýoguldy.